Salam mehriban vatandaşlar. Mehriban tele tomoşaçylar. Dağı many oturanmysyňyz? Size dünyadaki ähli gözellikleri arzulayar. Berkarar döwletimiziň bagtyarlyk döwrüniň ähli üstünlikleriniň, rowaçlyklarynyň başynda duran gahrman arkadagymyzyň jany sag, ömrü uzak, belin başı aman bolsun. Tutýan il ýurt bähretli, dünýä ähmiýetli alyp barýan beýik işleri mundan beýlägem rowaç alsyn. Şeýle ýaxşy arzuwlar bilen sunugatum köňül ganytymaty getbeşigimiziň şu günkü täze sany Türkmen Owaz teleýaýlymynda siziň bilen getbeşigimiziň şu günkü sanyny tomaş edin, biziň bilen galyň. Edileşler, mehriban tele tomaşaçylar. Şu günkü getbeşigimiziň hormatly mehmany Aýdymçy Gulberdi Jepbar. Henni çık ovadan el göder peri Atmana nuruni taçyan mitli ay Mukodet teyvinin nişani bola Atının gidevi bereyin terbay Takat tapman men dönüm pervana divana dönüm Hente sona gid vaktar görünýär maňa bu dünýä Ol gara gözleri bendi bolaýyn men senden aýrylyp ýarym nire baraýyn Men myrtylla ýüzük ýary tenne bolaýyn ýar gara gözleriň lälem nätiler menne Gulberda getbeşigimizde hoş gördük. Berkarar döwletimiziň bagtyarlyk döwründe gahrman arkadagymyzyň ýol başçylygyna hemmemizden bilýäs edil şu wagt Türkmenistan beýik ýüpek ýolunyň ýüregi ýylynyň bir joşguny, şoň bir depgini, her bir adamy gözü şaýat edýär. Her bir dörejilik işgäri, aýdymçy, sazanly, kompozitor öz bir kalbynyň kelamyndan döredilen sunugat eserlerini, dörejilik eserlerini halka, tomaşaçylara ýaýýarlar. Gepeşimiziň başynda da sizem öz ýürek buýsanjyňyz bilen başlaýsaňyz. Haýsy işte işleseňem, haýsy kärde zähmet çekseňem, biziň hormatly prezidentimiziň gahrman arkadagymyzyň biz hakda edýän ähli aladalaryny duýmak bolýar. Esasanam hormatly prezidentimiz her bir işte bize göreli bolup durýar-da. Medeniýet sunugat işgärler barada da şu gahrman arkadagymyzyň bize goýan sarpasy gaty, beýik gaty ütköşüp ine ýaňy bolup geçen wakalyň biriniň biz janly şaýady bolduk. Hormatly prezidentimiz Türkmen Milli Konservatoriýasy bilen Türkmen Milli Konservatoriýasynyň gapdalyna da milli medeni merkez açyp berjek diýip bizi bir begendiren wakalyň biri boldy. Onuň ýene bir sebäbiniň biri hormatly prezidentimiziň biz hakda edýän aladalar bolup durýar. Türkmenistan beýik ýüpek ýolunyň ýüregi ýylynyň jemlenip gelýär. Şol bolup geçýän wakalar göreninde hormatly prezidentimiziň biz hakda edýän aladalaryny duýanyňda işlemän, gözlemän, täzelik etmän, täze aýdymlaryň üstünde işlemän oturup bolanok.
tapman men dönüm pervana divana dönüm sensiz sonağız vaktar görünýär maňa bu dünýä göz göze düşene aşık gönlüm gönünýär ol gara gözlerim gülse yıldızlar dünýä hey gel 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 canım yörteyle cenanım gül gül şad eyle gel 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 canım yörteyle cenanım gül gül şad eyle gel Yine aynadan bakyan delmirap yüreğimi yakyan menem bakyanam çapığa aydıp kıyali niçikse tapayın nekil aydım yine iki yüreğimi aman bakı tapıştır yali hey gel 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 canım yörteyle cenanım gül gül şad eyle gel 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 canım yörteyle cenanım gül gül şad eyle gel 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 canım yörteyle cenanım gül gül şad eyle gel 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 canım yörteyle cenanım gül gül şad eyle gel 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 canım yörteyle cenanım gül gül şad eyle gel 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 canım yörteyle cenanım gül gül şad eyle gel Halayan renkiňiz. Qara, Iň süýji tagam. palov, Adamlarda halayan häsiýetiňiz. dogruçulluk, Adamlarda halamayan häsiýetiňiz. yalançylyk. Siz aýdymçy bolmadyk bolsaňyz, haýsy käri saýla barardyňyz? Bu gaty kıyın soru men aýdym saasy durmuşy gözegime getirip bilemem. Siz boş wagtyňyz näme bilen meşgullanýaňyz? Kitap okuyan, sport bilen meşgullanýan. Eger artist bolan bolsaňyz, Men ulu höwes bilen tarih keşpleri janlandyrardym. Gulberdaga sizini sahnada eýän bir näçe ýyl bäri aýdym aýdyp gelýäňiz. Siz näçe ýyl sahnada? Men ulu sahnada 1991-nji ýyldan bäri. Ondan öň 1980-nji ýylda şo harplyk bayramy geçirilenine men güneşli ýurdun oglu diýen aýdymy aýdyp birinji ýer alypdym mektep okuwçylarynyň arasynda. Bayraklaryna münasip bolupdym. Ondan soňra Balkan vilayatynyň Serdar şäherinde çağalar saatçylyk sunat mektebinde dutar bölümini okudum. Şol döwürlerim mektebimiziň dutarçylar ansambly bilen kän ýerlerde çykyş edýärdim. Onun saatçylyk mektebimiziň ansambly bilen. Ondan soňra öz mektebimiziň sadanalary bilen, çeper höwesçiňleri bilen kän bayramçylyklarda, kän döwlet çärelerine çykyş etdim. Ýöne esasy ulu sahnada men 1990-njy ýylda Türkmen Döwlet Sunat Institutunyň medenaň bilim işi hor bölümine okuwa girdim. Häzir Türkmen Döwlet Medeniýet Institutu bol. Şondan merem sahnada çykyş edip gelýän başardygymdan Halipalan aýdymyny, täze aýdymlaryň üstünde işläp halkymyza hyzmat edip gelýän. Gulberdaga ne Gahrman arkadağımız häzirki wagtda Halipa şägirtlik mektebini öňe sürýär.
şägirt halipadan ozurmasa kär eter diýilýär. Siziň hem halipalaryňyz bardyr, hem şägirtleriňiz hem bardyr. Şular barada aýdaýsaňyz. O ene hormatly prezidentimiziň tagallasy bilen şeýle bir ýagdaý bolup biziň ýatdan çykan halipalarymyzyň hemmesini tirsegine gallardy hormatly prezidentimiz sebäbi şol halipalaryň özüni ýatlamagam biziň üçin ulluhan mektep. O halipalar arada aýtsam näme birinji öz halipam, öz kakym Türkmenistanyň halk artisti Toýgul Jepbarow men yerine ýetiren aýdymlamyň aglaby bölegi halipamyň öň yerine ýetiren aýdymlary men täzeçe öwüşgün berip täzirki zaman gurallaryna işläp halkymyza ýetirip gelýän şu günkü çelli halipalaryň hemmesine uly hormat goýan, hemmesini hem diňleýän. Dutar başlarymyz, dutar halipalarymyz, estrada başlarymyz. Olaryň ýören ýoly, geçen ýoly, olaryň ýerine ýetiren aýdymlary biziň üçin ulluhan mektep bolup durýar. Onun öwrendigiňçe, diňledigiňçe intek öwrenmeli zatlaryň öňdedigini duýýan sebäbi halipalarymyzyň yerine ýetiren aýdymlaryny häzirki zaman gurallaryny täzeçe öwüşgün berip şunu başardığımızdan ýoýman yerine ýetirmäge çalışýar. O özümüz bilen bile işleyen ýaş aýdymçylardan ine Serhat Murat Durduýew, Gurban Murat Nuriýew täzerek aýdymyň üstüne işlejek bolsalar gelip soraýarlar halipa şu sözleri dogry muhabir barlap beräýdi. Sebäbi biziň özümizde boldy da halipalarymyz türkmen halk aýdymlarynyň üstüne işlänimizde nusgaw şahirlerimizin goşgularyna aýdym aýdamyzda bizden birinji bildirýän talaplary şol aýdymlaryň sözlerini ýoýmaň. Ýalňyşmaň. O kitaplara seredin. Näme eşdeňiz aýdyp bermeli däldir diýip şeýdip öwredýärdiler da. Şonuň üçin menem özümüz bilen bile işleyen şäherdarlaryň hemmesinden talabym o nusgaw şahirlaryň goşgularyna ýa-da türkmen halk aýdymlarynyň üstünde işlämizde halipalaryň aýdan ýolundan hiç ýyly ýoýman dogry ýerine ýetirmegini talap edýän. Şonuň üçin olaryň birinji gelip plan aýdym aýtjak bolýar, şoň sözlerini ähillike halipa barlap beräýdi diýip sorasalar, başardygymdan bilseme özüm, bilmesem halipalardan soramaga ýaltanamak. Onun başga da biziň öz müdürlüğümizde değişli kitapxanalarymız var. Şolardan hem jaňlaşybam ýa-da ýanyna barabam kitaplara seredip dogry şol aýdymlaryň dogry nusgasyny tapyp şondan soň ýerine ýetirmäge çalışýar hemmemiz. Golberdaga sizine hem halk aýdymlary ýerine ýetirýäňiz, hem estrada aýdymlary ýerine ýetirýäňiz. Estrada aýdymlarynyň hem halk aýdymlarynyň hem vokal aýdymlarynyň hem hersiniň öz diňleýijisi bolýar, hersiniň öz garşylanşy bolýar. Hersiniň hem öz bir ýakymly, sesi ýakymly aýdylşy owazy bolýar. Siz haýsy ýoly ilki saýlap alýaňyz? Sizi şu iki ýoldan bile gitmeklige näme terä berdi? Men özüm ilki bilene şu öýümizde giýje günni diýen ýaly aýdym sazyň sesi ýanglanyp durýardy da. Şol döwürler kakam halipam Sehra mukamlary diýip ansambl estrada toporuny döredipdiler. Ir wagt öýde janly türgeleşip geçerdiler. Men şol ýerde şol ir döwürler dogrusy türkmen halk aýdymlaryny estrada ýoluna geçirmeýän aladasyny eden ansamblların ilkinjileriniň biri de ýa Sehra mukamlary ansambllar. Şo taýdan men esasy türkmen halk aýdymlarynyň köpsini öwrendim. Çağı ham başardygymdan mektebimize gelip mektepde okuyan döwürlerimiz Garaja Serbadow diýip bir aýdymsaz mugallimimiz bardy. Şoň gapdalyna durup şol öýde eşden aýdymlarymy ol mugallimimiz akordeon saz guralyna, onuň fortepiano saz guralyna saz çalardy bolýan. Şu aýdym tapagyna şu öýde eşden aýdymlamy gelip intek 3-nji, 4-nji synp okuwçysy ham şol halk aýdymlary mugallim bilen gaýtalaýadym. Onuň ol mugallimimiz dogry irki döwrüň sadanlasy onuň bolýan ýerini, bolmaýan ýerini sen sözlerini ýalňyş düşünüpsiň şu taýynyň ýa-da aýdylşy näde dogry galypsyň diýip ýalňyşlam düzeden ýerler hem kän. Ondan başga da näme estrada ýoluny bir hili men irki kompozitorlarymyzyň
Häzirki zaman kompozitorlarymyzyň eserlerini bir hili türkmen milli eserlerini, milli öwüşüne ýazylan eserlerini bir hil özüme ýakyn görýän. Şonuň üçin estrada ýoluny men soň ürjedip öwrendim. Özümem çağalar saatçylyk mekdebine okamda dutar saz oralyna şol kompozitorlarynyň sazlaryny saz edip çalyp ýerine ýetirýärdim-de. Ondan soň dogrusy özüm türkmen halk aýdymlar ýerine ýetirmäni gowy görýän. Bir hil özüme has ýakyn duýýany ýöne estrada ýoluny hökman gapdalynan alyp gidýän sebäbi diňe türkmen halk aýdymlarymyz däli, ýanky diýişmýäli kompozitorlarymyzyň döreden aýdymlarynyň içinde şeýle özümize ýakyn milli öwüşgünde, milli ähengde ýazylan aýdymlar barmak basyp sanardan kän şol aýdymlar özüme ýakyn hasap edip, şonuň üçin iki ýoly bile alyp gitdim. Pencereden mayıl bakan yar, yar gara gözleriňle lämnätiler menden. Şirin canım şkoduna yakan yar, yar gara gözleriňle lämnätiler menden. Şirin canım şkoduna yakan yar, şar gara gözleriňle lämnätiler menden. Kara gözleri bendi bolayın, men senden ayrılıp yarım nire barayın. Men mırtılla yüzüp yari senne bolayın, yar kara gözleriňle lämnätiler menne. Men mırtılla yüzüp yari senne bolayın, şar kara gözleriňle lämnätiler menne. Neşterdir yareydi kırganımı, sen üflesen men vereyim canımı, yar garı gözleriňle lämnätiler menne. Sen üflesen men vereyim canımı, şar garı gözleriňle lämnätiler menne. Gulwer dağı, haýsy aýdym sazyň ýoluny saýlap alaňda da şoňa bir ýerigini zähmet gerek, zehin gerek, höwes gerek. Şu halk aýdymlary bir hili çylşyrymlyrak bolýar, ony bir başarmak gerek, kän türgönleşik gerek, zähmet gerek. Şu halk aýdym aýtmak isleýän ýaş zehinlerimize nähil maslahatlar berip bilersiňiz? Halk aýdym aýtmak isleýän ýaş zehillerimize maslahatym ilk bilene ýaňa bir bellek geçdim de şol aýdymlaryň sözlerini dogry görnüşini kitaplara seredip halifalar bilen maslahat alyp dinläp öwrenmegi maslahat beresim gelýär.
Ondan başga da şol biziň halipalarymyzy köp dinlemeli. Şolary dinledigiňçe ýene-de dinläsiň gelýär, sebäbi şolary dinledigiňçe de ýene dinläsiň gelýär. Onuň şeýle bir türkmen halk aýdymlarynyň bir iňçe ýollary, iňçe hasaplary bar da. Şol hasaplary öwrenmek üçin hem halipalarymyzy köpürek dinlemek maslahat beresim. Ýene bir belläp geçäýmeli zatlaryň biri sergi köşkünde uly bayramçylyk çäresi geçirildi bolyn. Daşary ýurtlardan mihmanlar gelip bizem Aşgabat toparmaz bilen şolaryň öňüne çykyş etdik. Men şonu tapmaz sen diýen türkmen halk aýdymyny ýerine ýetirdim da bolyn. Şol gelen mihmanlaryň arasynda bir daşary ýurtly mihmanlaryň biri terjimechisi bilen ýoşuk bilen ýanyma geldi. Bu aýdym 11-8 hasapdagy diýä, 11-8 hasapdagy diýä. Ol 11-8 hasabym diňe bizde türkmenlerde var. Başga hiç ýurtda ýok. Men ne diýen aýdymyňyzy dinledim bolyn diýdi. Sanap düşünüp bilmedim diýdi. Onu menem şo diýdi, "Nähil aýdym bolýar?" diýip soratdy. Onu men diýdim, Magtumoğlu Pragynyň goşgusyna türkmen halk aýdymy 11-8 ölçegde sanalýar diýip sanap berdim. Onu sanap berdim bolyn. Bul gelen mihman özü fortepiano saz guralyna saz çalýan eken. Men nidi aýdym saza azajyk düşünjem bar bolyn diýeni sanap düşünüp bilmedim bir aýdymyň dowamyna diýdi de. Onu menem aýtdym şeýle türkmen halk aýdymlaryna diňe biziň türkmenlerimiz de diýdim şol ölçegler ba ýa-ni 7-8, 5-8, 11-8 onu düşünürüp aýdyp berdim onu beýle da eken diýdim. Diňe daşary ýurtlarym däl şu golaýdaky Orta Aziýa ýurtlary üçin biziň sunugymyz ütköşk sunugat. Hawa. Türkmen halk aýdymlary diýilende gulberdagy bunny bir halkyň kalbyna oruntutan aýdymlar da ol aýdymlardan näçe diňleseňem adam ýadan ok. Türkmen toýlaryny türkmen halk aýdymlarysiz gözeňe getirmegen bolanokda. Bayramçylyk çärelerimizde de biziň aksaşly enelerimiz, ýaşullarymyz, hormatly ýaşullarymyz köplenç çärelere gatnaşýarlar da. Başarsam türkmen halk aýdymyny aýdýan sebäbi şol ýaşullaryň ýüzündäki bir hilli şadyanlyk, şatlyk alamatlaryny duýmak bolýar da. Olaň ýerde-gür dinleýän aýdymlary bar, ýa-ni kompozitorlaryň aýdymlary bolsun. Onuň aýdymyň gutorýa bolyn, şu ýaşullarymyzyň el çarpyp, "Aý, sag bolýym, ulak ýaşy" diýen seslerini eşitip galýan köplenç. Diýjek bolýanym türkmen halk aýdymlary hiç wagt ýadatmaýar. Bir hilli öz ugruny, öz akymyna gidýän aýdymlar, onuň ýanky diýişim ýaly halipalaryň ýerine ýetiren aýdymlaryny dinleýän ol hiç doýup bolanak, aňyrsyna çykyp bolanak. Näçe dinlediňçe dinläsiň gelýär. Örmi bir olsun cima
Golberdagy bundan bir näçe ýyl öň ýerine ýetiren aýdymlaryňyzy häzirki wagtda da ýerine ýetirýäňiz. Şol ýerine ýetiriş aýratynlyklaryňyzyň tapawuty size nähil duýulýar? Bagşy aýdymçy näçe köp türgelleşik geçdik, näçe köp janly çykyş etse özüne peýdalla gitdigiçe kämilleşmek bilen, gitdigiçe taplanmak bilen bolýar. Şonuň üçin şeýle bir ýagdaýlar bolýar, dinleýijilerimiz muşdoklamy diýsegem ýalňyşmazmy hak diýäs. Kämagal toýlarda, bayramçylyklarda gawat gelýärlerden ol planjy ýyl 1998-nji ýylda plan aýdym ýerine ýetiripdiň. Şonu täzen işleden bolmaýarmy diýip soralýan ýerleri bar da. Şonu o doğrudanam irki döwür ýerine ýetiren aýdymlaryň üstüne täzeden işläp, täzeçe öwüşgün berip ýazan işlän aýdymlarymyz bar bolýan. Şol wagtky ýerine ýetirişimiz bilen şu wagtky ýerine ýetirişimiz tapawut edýär. Adam özüm duýýar, ony sebäbi men özümde bolýar da irki döwür aýdan aýdymlarym kämagal oturup dinleýän bolýan. Şu taýny şeýdörä galaýmaly ekenim. Şu taýda başgarak aýla bolan bolsam süýji boljak eken diýip adam şonu duýýar, bilýär da diýjek bolýanym adam taplanýyça, kämilleşdigiçe öz üstüne şonça da köp işlemeli bolýar. Şonuň üçin şol irki döwür aýdan aýdymlarymy täzeden täzeçe öwüşgün berip işlän ýagdaýymda dogrusy häzirki ýerine ýetirişimi öňkü ýerine ýetirişimden gowy görýän. Golberdagy ine siz gepleşimiziň başynda aýdymy, sazy, esasy öz qakamyň aýdan aýdymlaryny dinläp öwrendim diýäňiz. Indi gepleşimizde mihmançylyga gelenlerine biz aýdymçylara sowal berýäs, öz maşgarasy bilen gyzyklanyp sowallar berýäs. Şu aýdym sazy öz çağlaňyzdan bir howes edip ýerine ýetirýänler barmy? Meniň 5 oglum bar. Tugeleme. Şol ikinci oglum ýaz berdi. Türkmen Milli Konservatoriýasynyň 5-nji ýyl talibi skripka saz guralyna saz çalýar. Ýöne aýdym intek aýdanyk. Üçünji oglum Serdar häzir 1-nji Çağalar Sunat Mektebiniň fortepiano bölüminde okuýar. Olum saz çalýar. Ýöne intek olum aýdym aýdanyk. Bir kiçi oglum bar Seyran intek kiçirek. Şunun doğrusu katı diline düşünemzak ýöne giýje ünni daýdyma aýdýar. Neçe ýaşynda? 4 ýaşynda. He, tugelem. Intek aýdýan zatlaryny özünden başga düşünýän ýok diýsegem bolýar, sebäbi hem aýdymy garşdyrmaýdy berýär-de. Şunymyz bir hil aýdymçy bolaýjak ýaly öz göwnüme ýöne. Iň körp ogluň. Hawa körp oglum. Beýleki çağalaryň hemmesi saz çalmany, aýdym aýtmany gowy görýärler-de ýöne köpçülikde intek çykyş edip gatnaşyp öwrenaklar. Ýöne başardygymdan sazanna kärini, sazanna hünerini çağalaryň hemmesine berermikem diýen nesip boldy. Maşgalamym öý hojalykçy, dogrusy täze aýdym, täze sazyň üstünde işläp gelsem ilkinji dinleýijileme öz çağalam. Halipama da maslahat salyp dinledýän bir şeylerek, bir ütköşürek bir zat işledik golün. Şunu yerine yetirsem bolurmu ka ya bir düzeltmeli yeri barmy ka diýip soraýar. Diýjek bolýanym maňa aýdymçy hökmünde şu Sunat işgäri hökmünde maslahat berseler, ýalňyşymy düzeltseler men hiç kimden gatam görmeýän, öýkölemeýänim şeýle bir ýagdaý bolýar, öz kemçiligiňi duýman geçip gidýän ýerleň bolýar da. Şolar ýaly ýagdaýda men maslahatçylardan hiç wagt gaty görmän, şolaň aýdan ýalňyşlaryny düzeltmeli diýip maslahat beren zatlaryny başardygymdan düzeltip täzeçe ýerine ýetirýän. Zifre yıllık yali göğ asmanımda Şoğla taçıp mana duşan nedik değil
Yüreğim küyteyer ey takip cemal Atmana aydoğun çağınna hergit Yüreğim küyteyer ey takip cemal Atmana aydoğun çağınna hergit Men neyleyin yürek küytetelerler Dolanay dek mana kaçmanmın yakti Nädik duyguň bilen girdim kalbıma Mendin ettiň bilen taparın bakti Çık ovadan el göder peri Atmana nurunu taçyan mitli ay Mukodet teyvinin nişani bola Atının gidevi dereyin terpay Mukodet teyvinin nişani bola Atının gidevi dereyin terpay Men neyleyin yürek küytetelerler Dolanay dek mana kaçmanmın yakti Nädik duyguň bilen girdin kalbıma Mendin ettiň bilen taparın bakti Enni çek ovadan elbedel peri Atmana nurunu taçyan mitli ay Mukodet teyvinin nişani bolar Atından gidevi dereyin terpay Mukodet teyvinin nişani bolar Atından gidevi dereyin terpay Mukodet teyvinin nişani bolar Atından gidevi dereyin terpay Golberdagy ine gepleşigimiziň ahyrynda da bir ýürek arzuwlaryňyzy, ýürek buýsunçlaryňyzy, iýleşlerimizi biziň dinleýijilerimize, tomoşaçylarymyza ýetirip bilersiňiz. Berkarar döwletimiziň bagtyarlyk döwrüne hormatly prezidentimiziň tagallasy bilen, hormatly prezidentimiziň alazasy bilen ýurdumyz gün-günden güllä besýär. Haýsy işte, haýsy wezipede, haýsy kärde zähmet çekseň hem hormatly prezidentimiziň biz hakda edýän aladalaryny duýmak bolýar. Medeniýetiň sunudymyzyň hak howanlary hormatly prezidentimiziň elmydama janynyň sag bolmagyny, ömrüniň uzak bolmagyny, belent başynyň aman bolmagyny biz üçin il ýurt bähwetli tutýan, dünýä ähmiýetli tutýan ähli tutumly işleriniň hem elmydama rowaj almagyny arzu edýän. Goý Türkmenistan döwletimiz mundan aňrygam güllesin, dost sogalygymyz berkesin. Elmydama her bir işte Türkmen döwletine, Türkmen halkyna elmydama yeňişleriň ýaran bolmagyny arzu edýän toýlarymyz toýulaşdyn. Golberdagy köp sag bolun. Biz hem size elmydama döredüjülük älemine, sunuga dälimine üstünliklen hemra bolmagyny arzu edýär. Madama ýerine ýetirýän aýdymlaryňyz halkymyzyň, dinleýijilerin kalbyna orun tutsun, janyňyz sag bolsun. Sag bolun. Dünýäniň aklygy göýe gar bolsun, saçagymyzda irimişler bar bolsun. Temizlenýän töweregimiz daşymyz gowunlarda kış günlerim ýaz bolsun. Aklyga eýlenen ýüreklerimizde söýgü bolsun, aýdym bolsun, sad bolsun. Ediz watandaşlar, bagtyňyz, ýaşaýyşyňyz, ömrüňiz edil bahar bäwüller ýar obadan bolsun. Berkarar döwletimiziň bagtyarlyk döwrüniň başynda duran ediz arkadamyzyň jany sag, ömrü uzak, belin başı aman bolsun. Şeýle ýaxşy arzuwlary bilen sunugatym köňül ganytmaty gepleşigimiziň şu günkü sanyny geçirip durýar. Ýene-de ýaýlymda diýdarlyşança hoş wagtyňyz.